Türkmenistanda yaşayıcıların kesellemegi, tiyinaglaryň geçirilmegi we koronavirusdan bejerilmegi dowam edýär. Kimsi hastaxana yerleşdirilýär, beýlekler öýde bejergalýarlar. Şol sanda COVID-19-a garşy täsiri subut edilmedik dermanlary ulanýarlar. Nädaglar COVID-19 diagnozyny hinidem resmi taýdan tasdikladyp bilmeýärler. Azatlyň habarçylary Türkmenistanda koronavirus bilen täze kesellenler barada habar bermegini dowam etdirýärler. Käbir hastalar öz hasabyna meýletin geçiren koronavirus barlygynda koronavirusyň bardygyny bilip galýarlar. Ýöne hastaxana baranlarynda synagy negativ bolup çykýar we olarda koronavirusyň ýokdugy aýdylýar. Aşgabatdaky habarçylarymyza ma'lum bolan wakalaryň birinde paýtagtyň 53 ýaşly ýaşaýjysy dümeg sanjymyndan soň özüni erbet tutup demir ýol keselhanasyna yerleşdirilipdir. Onuň ýokary gyzygyny birnäçe günläp azalmandyr. Keselhana gitmeden ol öz başda koronavirus testinden geçip onuň synagy oňy netije görkezipdir, emma hastaxanada edilen ikinji synagyň negativdigi aýdylypdyr we bu ýanana pnevmoniya diagnozy goýulypdyr. Nädagyn öýkünniň 30%-na depar ýetipdir. Ýurdun häkimetleri öz territoriýasynda koronavirusyň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýän hem bolsalar ilatyny ilkinji nowatda da büdjet işgärlerini ýygyderli test tapşyrmagy borçly edýärler. Talipler we eskerler hem synagdan geçirilýär. 30-njy noýabrda habarçymyz paýtagtyň mekdepleriniň muallimleriniň hemmesine koronavirus testinden geçmegin tapşyrylandygyny habar berdiler. 100 manat möçberli çykdyjylar mugallimler tarapyndan tölenýär. Şol bir wagtyň özünde COVID-19 synag nokatlaryny öz başda ýüz tutýanlaryň sany köpelýär. Azatlyň habarçylary bilen anonim gürleşen döwlet işgärleri koronavirusyň birje işgärleriniň arasynda barha köpelýänligini habar berdiler. Soňky hepdelerde zawodlarda we fabriklarda şeýlegen polisiýa işgärleriniň arasynda bu kesel tapylýar. Iň köp kesellenler saglyk edaralarynyň işgärleri bolup galýar. Liwap vilayatyndaky habarçymyz ýerler resmiýlere salgylanyp regiondaky ýagdaýyň gözegçilik astyndan çykýanlygyny we adamlaryň howsala düşýänligini habar berdi. Türkmenabadyň köpügürli hastaxanasynyň bir blogunyň tutuşlugyna karantina ýapylmagyndan soň hastaxana COVID-19 alamatlary bolan näsaglary kabul etmegini betelipdir. Keselhana ýüz tutýan hastalara köplenç bezergüçin derman ýazyp berýärler we öýlerinde sagalmak maslahat edilýär. Ýurdun çäginde koronavirusyň bolup biljegini inkar edýän türkmen häkimetleri hastaxanalarda näsaglaryň köpdigi, keselhanalaryň ýapylmagy testleriň netijeleri we ölüm ýagdaýlary barada resmi düşündürüş bermeýärler. Bu aralykda köpçülik öz-özüni bejermäge çalyşýar. Ýurtda koronavirusa garşy dermanlaryň gara bazary peýda bolýar. Azatlyň habarçylary şu gün hödürlenýän dermanlaryň görnüşlerini öwrendiler. Köp isleg bildirilýän dermanlaryň biri Actembra tocilizumab derman serişdesi bolup durýar. Reumatoid artridi bejermekde ulanylýan bu dermanyň bahasy 7000 manada durýar. Adamyň interleukin reseptoryna uygunlaşdyrylan monolokal bu jisim Ýewropada belli bir derejede üstünlükli ulanylypdy, ýöne onuň netijeleriniň takyk subutnamasy ýok. Medisina boýunça habarlary çap edýän Medscape online neşrine görä barlyklaryň netijesindeki onuň dowamında bu derman verilen hastalaryň arasynda derman almadyk hastalar bilen deňişdirilende hastaxanalarda ölüm derejesiniň pestigi görkezilipdir. Britaniýanyň Name.org online medisina jurnaly bolsa bu dermanyň koronavirusy bejermek üçin ulanmakda täsiriniň aýdyň däldigi bellendi. Şeride Türkmenistanda mövsümlüğün hem kronik keselleriň ýaýramagy dowam edýär. Birnäçe çağalar baglarynda we mekdeplerde anginanyň ýüze çykanlygyny habarçylarymyz aýdýar. Azatlyň habarçylary häzirki wagtda köpçülikliň keselçilik, mali kynçylyklar we ýylatyň maddi ýagdaýynyň yaramazlaşmagy sebäpli Türkmenistanda ýetip gelýän täze ýyl bayramçylygynyň köpleriň ýadyna düşmeýänligini aýdýarlar. Türkmenistanda koronavirusa garşy çäreler bütün dünýä saglyk guramasynyň koronavirus boýunça missiýasynyň ýurda baryp göreninden soň iýul aýynda durmuşa geçirilip başlanypdy. Şonda da şer ýurtly bilermenler Türkmenistanyň ýolbaşçylaryna ýurtda koronavirus bar ýaly hereket etmegi maslahat berdi. Soňra bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleri Türkmenistana koronavirus synaglaryny bütün dünýä saglyk guramasynyň barlyk hanalarynda barlatmak üçin iýermegi maslahat berdiler. Türkmenistanyň COVID-19 nuskalaryny bütün dünýä saglyk guramasynyň laboratoriýalaryna iýermeýänligi şu hepde ma'lum boldy.
Bu arada 15-nji dekabrda Eurasianet neşri Birleşen Milletler Guramasynyň bütün dünýä saglyk edarasyna salgylanyp habar berdi. Azatlygyň çeşmelerine görä, bütün dünýä saglyk guramasy indi Türkmenistan babatyndaky işini güýçlendirýär. Awgust aýynda bütün dünýä saglyk guramasy Türkmenistana 2-nji missiýasyny iýermek niýetini awgust aýynda oglan edipdi. Emma bu sapar entegem başa barmady.